37-nji rese Siret-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ýaňy obadan çykyp gelýärkäm biziň Kümüşdebämizde gadym bir gadymy jaýla bar. Bir ulukan-ulukan jaýla bardyr. Asar Bastany edip, gadymyň düzgüni edip, Döwlet aga ony ýykmana-da ijaza berenok her kim her kime. Onsoň bolsaň awdallap goýupdyrlar. Ýöne könelişenligi daşyndan belli-da. Men bir näse şoňa gözüm düşende, men diýdim, şoň içinde nagadar toý tutupdyrlar diýen. Nagadar jawan oglanlar şon ýalak öýleň içinde öýlenjek diýip umyt edip gezipdirler. Nagadar gyz oglanlar şuparymyz durmuşa çykjak diýip umyt edip gezipdirler. Toý edipdirler. Toý bolupdyr, agtyk bolupdyr. Gyz agtyk bolupdyr, ogul agtyk bolupdyr. Hulasa hoşluklar bolupdyr. Arada narahatylar-da bolýar. Olar-da bolupdyr. Ýöne umumy suratynda şol adamlar eke şol öýleri salypdyrlar. Şu günki gün şolaň biziň aramyzda bolmaklygy hemmesi äpberip goýup gidipdirler. Bu maňa saňa şu günki gün berlen nobaş. Şola-da şo wagtlar algysy barmyşdyk, bergisi barmyşdyk. Şaýat ejarasy biziň zamanymyz ýaly kynçylyk bolmasyn, ýöne özlerine görä kynçylyklary barmyşdyk. Arada kine-kuduretler barmyşdyk, kep-gürrüňler barmyşdyk, ýamanlyklar barmyşdyk, bahylçylyklar barmyşdyk, muhabbetler barmyşdyk, güzeştler barmyşdyk, haýyr-hasenatlar barmyşdyk, her näme bolsa barmyşdyk, hemmesi gaçsyn, şo durşuna goýup gidipdir. Bu günki gün bize-de berlen nobat-a bilýäň. Bizden-de galjak hemmesi şoň. Onsoň ýöne şu zamanda iňki gyny näme bolugly biziň türkmen il aramyzda gyny yslama görä ýaşamaklyk bolugly. Kurana görä ýaşamaklyk bolugly. Tarap jurbalyň gapdalyny kesip gezip ýer. Zenan oglan uşaklar her form egin-baş gezip ýer. Metjide ýyly onka o gapdan ulaýdan ulaý baranak. Sigar çekip gezip ýer, tirek çekip gezip ýer, arak çekip, arak içip gezip ýer, ýene bir zat gezip ýer. Hiç kime diýmäýin, umumy suratynda ol adam bilen hiç kimiň işi ýok. Emma iş etsin bir adam pygamberiň sakgalyny goýjak bolsun. Pygamberiň zenanlarynyň hijabyny öz ýaşaýşyna getirjek bolsun. Düýnüňinde bir deň boldy, Hudaý saklasyn, ýöne bütin ýeke men bir obada diýýär-de. Ýeke men bir obada diýýär. Bütin oba bolup dopulypdyrlar. Näme diýen aman Allahym, men göçmesem başga çärem ýok diýip dur. Mundan owal men bilen adamyň işi bolmaz diýýär. Men şu pygambere meňzeş boljak sakgal goýdum diýýär. Zenanam hijaba getirdim diýýär. Indi şu yslama görä, Kurana görä ýaşajak bolup ýazyp, bolsa jumga-da gygyryp dur şol obada. Bir ýerde-de, iki ýerde. Ymam jumgalarda bar. Demek, külli daş-töweregim maňa duşman bolagly. Nämeden çürim? Men yslama görä ýaşajak bolýan diýdi. Kurana görä ýaşajak bolýan. Şo pygamberimiň aýdan kefi ýadyma düşýär adam. Bedel islamu gariba. Wa seyekunu kema beda'a diýýär. Wa seyekunu kema beda'a. Yslam bir geň zat bolup başlady diýýär-de. Täze yslam musulmançylyk başlanda, bular näme diýýär, bular nädip gelip ýör, bular näme diýip, beter geň görlüpdir-de. Şol awwal oly öz musulmançylygy ki, öz aralarynda şoň musulmançylyk diýýärmiş halyňky kafyrçylykmyş diýip, şondan gaty razy olar. Ýahudylar özünden razy, mesihiler özünden razy, muşrikany Mekge-de biz Ybrahym pygambaryň dininiň eýesi diýip bilen adamlar. Pygamberimiz pygamber bolup gelende, şonda bu näme diýýär diýipdirler-de. Bedel islamu garibe, yslam bir geň zat bolup başlady diýýär-de. Millet geň görüpdir. Bu nirden geldi? Helelere miras bermeli. Heleli ýüzüni örtmeli. Sakgal goýmaly. Şoňa meňzeş adam Allah ýolunda jihad etmeli. Pygamber näme diýse şoň diýenini etmeli. Nirden geldi bu zatlar diýip. We seyekunu kema beda diýip. Ne ýakynlykda da indi ýamaşan şuform boljak diýipdir da. Ýamaşjadan ýene-de geň boljak diýipdir da. Bular nädip gezip ýör? Bular nädip gezip ýör? Fetuba lil guraba diýip pygamber. Buşluk bolsun şu geň görülýänlere diýipdir da. Şu geň görülýänlere buşluk bolsun diýipdir diýýär. Bu maňa etjek bolýanym, yslama görä ýaşamaklyk kyn ki, töweregiň saňa zat diýmese-de öz nebsiň bilen şu günki gün dawa beter kän. Şol men bir wagtda Türkiýede işledim-dä bilýäňmi? Türkiýeden soň men gaçyp gaýtdym ýöne. Işler ýalakdy. Töweregiňki külüň gözläp bolmaýar. Beýläň gözleseň-de, Beýläň gözesinde arhojana meňzeş zat ýok, onuň wes weýrançylyk. Indi Alladan gorkup aýaň aşagyňy gözleýäňde, aýaň aşagynda telek äkidýär diý, niräň gözlemeli sen? Metjitden aý namaz okyp, jaýly doga edip bir çykýan daşaryk bir hal-hawa imany bilen we aýaň aşagyny terk gidýär diýýär. Alla, muny näme etmeli indi? Gaçyp gaýtmaşam. Ýok bolsun şu diýip. E şu kun türkmen ilarada da bar, gözüňe teoklaman ýene Hudaý şükür jaýy bar. Teoreň gözleýände dogryňy görmek kyn. Teoreň gözleýände dogryňy görmek kyn. Yslama görä ýaşamaklyk nefsiň bilen dawa, daş-töweregiň bilen dawa kyn bolar. Ýöne Bir zat bar-da, şo köne öýüň gürrüňinden başladym-da, şol öý salaldy-da, dikeldi-de gidipdir-le. Näme hoşluk bolupdyr, goýup gidipdir-le. Näme kynçylyk bolupdyr, goýup gidipdir-le. Biziňki kynçylygymyz yslama görä ýaşajak bolýas. Kurana görä ýaşajak bolýas. Onda hoşluk bolmaly-da şoň, bilýäňmi? Fetuba lil guraba Pygamber aleyhisselam näme diýdi? Hoşluk bolsa-da geň görülýänlere. Onda şu mubaryza-da şu, bilýäňmi? Şu bir ulakan bir jeň özüň bilen. Daş-töweregiň bilen bilýäňmi? Yslama görä ýaşamaklyk şu gün beter kyn bolar oglum inşallah. Allah Tagaladan yslah-amat diläýli. Bir gün Pygamber Hudaý salam sahabalaryna ýüzlenip diýipdir-de, bir zaman boljak diýipdir. Bir zaman boljak diýipdir ki, siz diniň ondan şu zaman sahabalar diýdi, oňa siz şu günki gün şeýle bir zamanda ýaşap ýarsyňyz, diniň ondan dokuzyny etmeseň heläk bolýaňyz diýipdir. Ýöne bir zaman boljak diýipdir Pygamber Hudaýsalam ki şol eger diniň ondan birine sizden nejat tapjak diýipdir diýýär. Näme hakynda? Ýagşa çagyryp ýaman gaýtarmaň hakynda-da. Emr meruf nehez munkeriň hakynda aýdylan gürrüň diýýär-de. Şeýle bir zaman boljak şu günki gün ýagşa çagyrmaklyk kyn bolugly. Ýamandan gaýtarmaklyk kyn bolugly. Jemaat tebligy aýda üç gün nirden tapypdyrlar diýýär-de, şytadan tapypdyrlar şol-şolar. Kuranda sünnetde düzüpdirler dagny. Aýda üç gün näme şä? Häki ondan bir diýipdi. Aýda üç gün, ondan bir bolýar dämi? Üç gün Allaň ýoluna dawat tebliga çykmaly diýipdirler. Şoňa bir delil tutunypdyrlar bilýäňmi şoňa? Geň görüpdirler agany şol ýaly. Ýani şol bir ejip bir zatda ondan bir näme hakynda? Emir merhum Nesim Okynyň hakynda şoň kuşujra bolgan. Ýene Pygamber Hudaýyň ýaranlar bir ýüzlenip aýtýar, bir zaman boljak diýipdir sahabalara ki siziň Allah Tagalanyň beren ejri padaşyndan Allah Tagala şolara 50 barabar berjek diýdi diýýär-de. Oň sahabalar bir-birini gözläp pygamber ýalňyşdy diýdi diýýär. Bize 50 barabar bermeli diýip durdy Allah. Şu pygamberiň ýarynda zenan, oglan-uşak, mal, mülk, ýer, ýurt hemme zady feda edildi. Bize 50 barabar bermeli. O geljekde ki jeň ýok diýen ýalak bir dogry jeňi. Bir ilaha gürrüň ýok, şo bize näme gürrüň bar? Bolsa kep bar-da bize. O-da saňa näme, aňyrda dur diýmeli. Hawa. O sahabalar bir-birine pyç-pyça düşýärler. Pygamber ýalňyşdy, pygamber ýalňyşdy. Pygamber agny ýok beýle däl diýipdir. Oturan bir ýa Resulullah diýipdir hawa. Bize 50 barma berjek diýme olara diýipdir. Olara diýipdir. Şo olar bizi pygamberimiz hem görmäpdir, sahabalar görmäpdir, mujize görmäpdir, perişdeler görmäpdir diýýän. Şu forum imana görä ýaşajak bolup ýa-da. Otam şunda ulakan bir derejele bar, sabaplar bar ýani. Şoňa Gaýym durmaklyk gerek. Uzak ýol bilýäňmi? Uzak ýol şunda uruş bar-da, özüň bilen uruşmaly. Gözüň namähremden saklajak bolsaň, başga kişi bilen dawaň ýok. Ýalandan saklajak bolsaň, başga kişi bilen dawaň ýok. Mirasy dogurdyrjak bolsaň, başga kişi bilen dawaň ýok. Öz nebsiň bilen, bilýäňmi? Gyýbat etmejek bolsaň, başga kişi bilen dawaň ýok. Öz nebsiň bilen, bilýäňmi? Onuň şu taýdan şu bir jeň daşy çyndan. Uzak ýol, onuň şu uzak ýoly enşalla uzak gitjek bolsak, Zähmet çekmeli-da. Iki iş etmeli-de, hemişe tabşyrýan, bir dua etmeli. Bir-de şol hak jemaat bilen her ýerde bolsun. Haýsy bir at bilen bolsun, diýýär. Şu üýşmeleňler ike bar, şolardan gewrän çekmeli-de. Gatnaşyklaň dindar adam bilen bolsun. Oturyşyň dindar adam bilen bolsun. Ähli emel bolsun ýaly. Wagty görýäň bir dosuň barypdyrsyň, dawat beripdirsiň, aýdypdyrsyň, diýipdirsiň. Amal etmeýän, dogry-dogry dige o bilen ýoldaş bolup gezmeýän. Salam aleýkum, waleýkim esselam diý. Ýoldaş bolup gelseň, ýe, o seni ýeňer, ýa sen ony ýeňersiň. Birden biri bolýar şoň ýaly. Ýa muessir bolýaň, ýa mutässir bolýaň-da. Uzak ýol oturyşykda gaty peýda etýär adama. Onam inşallah umyt bar-da, ki, Allah Taala bizi bar rahym imanly etsin ýaly. Uzak bir ýol-da. Ýol ulakan jaý epir gitipdirler. Kime galypdyr? Hemmesini goýup gitipdirler bilýäňmi? Biz-de şoparyn. Onam şu azajyk zähmetden Ýaltanmaly däl, gaýym durmaly-da. Şol bir adam karger bolýar. Fabrikada, karhanalarda bir aý işleýär bilýäňmi? Kep çekýär, ukusyndan galýar. Ýa derleýär, haşlaýar. Nämeden çürim? Aýlykdan çürim-de. Ahyr borç, aý dolanda aýlyk berjekler. Bizem şo jürede. Zähmet çekýäs biýat. Özüň özüňe gaharlanyp, nebsiňe gaharlanyp, nebse görä bolup berenlere gaharlanyp, şu suratynda gaýym durupdy inşallah. Hol aýlyga gözleşmeli. Sag-aman imanly gitmeklik inşallah maksat. Bu gün. şol geçenki jelesämiziň dersiniň yzy Pygamber aleyhisselamyň syratyndan Pygamberimiziň şekli şamaýylyny aýdyp barýar. Häki bir zenana ki Ummu Ma'bet diýerler. Pygamber indi Mekgeden çykdy. Ilerik garşyn gitdi, Medine indi gaýrada. Ilerik gidip hol gapdaldan derýadan, derýaň kenaryndan aýlanýarlar. Ýolda iýer-içer tökünip, zat edip, oňşa suratynda ýolda bir däne zenana sataşýarlar. Oşa zenanaň adyna Ummu Ma'bet diýerler. Adamsyna Ebu Ma'bet diýerler. Bu da ol pygamberden kän gürrüň eşitdigini barýarlar şeýle hurma tökünigini, et ýok ýalylaryna gadym gury kakmaç etler bar türkmenlerde bilýän gurdurdylar. Güne zady serip, o-da tökenigini ýok, et soraýarlar ýok. Onam şo suratynda hurma sady ýolda ýok. Näme etmeli onda? Zat ýok. Ony pygamber Hudaý çadyryň içinde bir däne hor goýun görýär. Bu näme onda? Şeýle-şeýle. Şi diýýär. Hadi horlugyndan ýüzülme sürden galypdyr diýýär. Onda birisi şonda sagmana eje bar, ijaza bar, onda sagdan sag diýipdir-de. Süýt bermeden daş ýetibi diýipdir. Pygamber şonda Göwsüne şoň elini sürtüp, Allataň adyny tutup, doga edip-de, emjek ýoşa zat dolup-da, şo suratynda olara süýt sagyp berip, şo suratynda soran-da goýup gitýärler. Onuň soram ikisi-de, elbetde, iman getirýärler. Zenan eken şo zada iman getirýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem beýet etýär. O den adamsa soram gelýär. Uzak bir gürrüň. Ýöne äsli gürrüňimiz şo gürrüňde nämedi? Geçen ýyl sen gürrüň ol. Ke şonda ýaňky adamsy öwrüp gelende, Şeýle-şeýle gapdalda süýt goýup gitipdir Pygamber Ol okan gap diýýär. Bu näme? Bu nirden geldi geň galýan. Şeýle-şeýle bir mübarek adam geldi şiforym şijire. On şondan şon sifihili ýa Umme Ma'bet diýýär da. Ne form adam şo diýýär da. On şondan şon aýtýar şo şeýle şo şeýle şo diýip aýtýar da. Pygamber şo şekil şemaýyny aýtdyr. Sakgal şiforym, tellesi oparym, gursagy bu form, gaşy oparym, burny oparym. Pygamber şo şekil şemaýyny aýtýar şo zada. Oňa ahyrda Wallahi Allah bilen kasam şol jawany Kureýşi şo diýýärdi. Men ol gürrüňi eşitdim diýýär. Başarsam diýýär yzyna düşerin şoň diýýär. Baryp diýýär şeýle şeýle diýýär. Yzyndan gitjek şoň diýip aýtýar. O da rowaýatlarda gelşine görä soram ikisi-de o birde ata aýanky adamsy musulman bolýar. Indi şu Pygamber Hudaý salamyň syraty, ýani şekli şemaýylynyň gürrüňi. Dehalen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem Mekke ýewmel feth. Pygamber Mekgäni soňra basyp alýar kafirleriň ellerinden. Ol kowup çykarypdyrlar, basyp alýar. Onsoň şonda we aleýhi imametun sewda. Gara sellesi bar diýýär. Gara selle göreňde başga bir zat muka diýmeliler. Ähli sünnetiň özünde gara selle bar da. Ha, şu suratynda ýahtubu alel minberi we aleýhi imametun sewda. Pygamber minberde de hutba aýtýardy diýýär. Oşa suratynda gara sellesi bardy diýýär. Ol her wagtda selle geýende izä'temme selle sedele imametehu beýne ketfeýhi. Şufaryň iki gerşiniň arasynda şeýle göbererdi diýýär-de, gerşiniň ikisiniň arasynda. Pygamber Hudaý öz mübarek sellesinde şi alaka diýilýär-de muňa. Sallamak-da bar, ýygnamak-da bar ýagny. Ikisi-de bar zat. Külli selle diýip duran zadyň özünde men bir kitap okydym. Muhakkyk Dýubandyň ulamalary ýazypdyr. Şu selle diýen zadyň özünde on näne zat bar diýipdir-de. Onusy must külli selläň özi mustahap. Ha? O şu onusy mustahap ýani. Bir selle geýmän bilen onda bir günäkärçilik ýok ýani şu suratynda. Onda elbetde gara bar, gara geýmeklik bar, ýok zatda. Elbetde bir ýeri bar ki, bu mustahap da selläň özi mustahap küllen. Bu selläň özi mustahap bolup duran bolsa, bir zady etmeli ki mustahap derekli töhmete galmaly däden. Gara geýýän wagtlary bar, biz gara geýmeli däl. Dogry gara köýnek geýmekde bar. Gara selle geýmekde bar, ýok zat däl, bilýäňmi? Emma wagtyky sen şol garany geýmeklik bilen şu belli günde ýa gara selle geýmeklik bilen haýsy bir ýagdaýda saňa bir kep geljek bolsa, mustahaby kep bir töhmet derekli bar ahim, terk etmeklige ejaza bar ýaly. Şu suratynda. Onam Pygamber sallam keplemekligi huluwul mantyk diýipdir. Süýji sözdi diýýär-de. Keplemekliginde bir süýjülik bar diýýär. Faslun aça-aça kepleýär demişdik diýýär. Aça-aça, wadur-wudur diýmemişdik bilýäňmi? La nezrun we la hazarun diýýär. Ne kän kepleýär, ne kem kepleýär-de. Ortamyýany. Kenne mantykahu harazatun nazmi ýetehaddarn. Eýni bir morwarit ýalak diýýär, keplerdi, şoparym diýýär, agzyndan dökülýärdi diýýär. La ýetekellemu fi gaýri haja. Gereksiz ýere keplemerdi diýýär. Şular bize ahlak haşa eşidýäňmi? Şu Pygamber Hudaý şu ahlagy, oturmasy, turmasy, şuň hemme bize ahlak şo. Bihut keplemerdi diýýär. Tawilu sikke. Köp sükut etýärdi diýýär. Köp sükut etýärdi diýýär. Ýani sükuty känmişdik ýani keplemeklikden. Keplemeli ýerde kepleýär. Ýeftetihul kelam. We ýahtatimuhu bi eştakihi. Keplände dodaklary bilen keplärdi diýýär. Şo wagt nagadar bolýar-da, salawat iberýärler sallallahu aleýhi we sellem diýip, sallallahu aleýhi we sellem bilýäňmi? Şo näme üçin sallallahu aleýhi we sellem diýýär? Dodaklaryndan kömek alana keplände. Keplände dodaklaryndan kömek almaly. Sallallahu aleýhi we sellem. Allahümme salli ala Muhammed we ala al Muhammed. Şu dodaklaryndan kömek alsaň, owadan kepleýäň-de. Pygamberimiz bir täkisi şo ýa. Bi eştakihi diýýär. Dodaklary bilen keplärmişdik ýagny. Owadan keplärmişdik diýýär. We ýetekellemu bi jewami'il kelam. Kepidende köp mana bardy diýýär. Bir kep aýtýar oradan şonda nagadar mana bardy diýýär. La fuzulun we la taksir. Bihudegi ýok kelamynda. We ahsanuhum kadran. Aralarynda iň ki sylagly pygamberdi diýýär. Bir jem bolsa, şolaryň arasynda iň iň ki sylagly kimmişdik? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lehu rufaka. Ýahuffune bihi, ýaranlary bardy diýe, hytmat etýärdiler şoňa diýe. Hemişe ýanynda jamaat bolup, ýa Hudaýdan hytmat ederdi diýip. Hawa, şo sordy. In kale, eger bir zat aýdasa, ansatu li kawlihi diýe. Ýagny keplemäne durdumy, şonda hemme sukut eder diýe. Şonda şa bir elm aýtjak bolupdy, bir zat diýjek bolupdy, bir öwretjek bolupdy. Bärkoý kepleýärlermiş gözden. Pygamber sen oty, sahaba o-da bir zat diýe, o-da bir zat diýe, o-da bir zat diýe. Emma Pygamber sallam keplemene başladymy, sükut ederdi. In kale, eger bir zat diýýärse, ansatu li kawli. We in amara tebadaru li emrihi. Bir zat aýtsa derrew çykaryn diýýär. Şoňa garşy indi giderdi diýýär. Ýaňky Sulhy Hudeýbiýede gelýär-de, ýaňky Urwat ibn Mesud diýen bir aňyrdan kafir bolup gelýär o zamanda, soňra musulman bolýar. Onça-da sulh bolýar. Onuň uzak dessany bar, ony aýtmajak bolýan bu wagt. Onsoň şonda öwrüläp, ol Mekgäň kafyrlarynyň ýanyna barýar. Ony şonda näce gördüň, nä forum gördüň? Onda men Eýranyň patyşalarynda gördüm diýýär ýaňky. Ol söz Mesut. Men Rumyň patyşalarynda gördüm diýýär. Men falanyň patyşalarynda gördüm diýýär. Ýöne şu Muhammediň, aleýhissalatu wessalam, şu Muhammediň ýaranynyň şoňa etýän sylagy, hormaty, Şoň dessuryna gözleşip durmaklygy men hiç bir patyşada men görmedim diýýär. Şeýle tüýkür alsa diýýär, şony alyp, eline çalyp, zat edip diýýär, başlaryna gaýdy diýýär-de. Elbetde bu pygamberiň hakynda-da, bilýäňmi? Başdaky bir pir-ow, başdaky bir ussad-ow, bir zatlaryň hakynda, bu zatlar bize zyýadra bir dogry däl. Pygamber Mukaddesaň öz hakynda şo zatlar bar hemjany. Şejere sylag barmyş eken. Mahşudun mahfudun diýýär. Hemişe ýanynda bir jamaat teýýar, bir jamaat hyzmatyna teýýar. La abisun we la munaffet. Ýüzi gözi aw täw däldi diýýär. Ýüzi gözi aw täw däldi, güler ýüzmüş diýýär. Owadan adam. We izel tefete iltefete jemi'an. Bir adama baksa, hamana şa gapdala aýdyber diýmezmişdik-de. Külleş bir bir zat diýjek bolsa şoňa sen dolanýaň bolmasa. Indi nahaýat şoňa ähmiýet berdigde bolýada bilýäň. Aýdyber palanjy şo şo hakda şeýle dolanarmyş şeýle. Şuda sünnetde bar zat ýene. Hafidut tarf. Gözüni niýe bişder diýe etek oklar diýe. Nazaruhu ilel arz atwalu min nazari ilel sema. Köplenç diýe ýeri gözlärdi diýe. Şu wagt sen daş töwerekdäki fitnelerden aman boljak bolsaň şol etegiňi gözläp ýörmeli. Etegi iki bar ahym ol öňünde görmeli-dä bilýäňmi? Adyny aýdyp bermeýän bir musulman doganlaryň birisi dört aýa gidip gelende töweregiň gözi jözmejek bolup barşyna maşynyň yzyny diýýär başga biri gurupdyr diýýär-de. Gözlemeli daş töweregiň gözlemeseň bolmaz ahym. Julla nazar hiýel mulahada diýýär. Ýöne köplenç ýaňky gözlemekde bir şeýledi diýýär. Şu gözüni tikip şeýle näme diýen diýip durmarmyş. Bu şeýle gözläp kebine gulak salmyş diýýär. Jullu zihkihi et-tebessum. Köplenç gülmekligi diýýär, ýyljarmady diýýär-de. Köplenç gülmekligi ýyljarmamyş eken, dodaklary bilen ýyljarmyş diýýär. Elbetde, gaty gülen wagtda bolupdyr ki, hakgaý dişlerini hakyny köz belli-belli wagt bolupdyr. O-da bir sahabalaryň arasynda bir şuhy adamlar bar. Ýöne gülmejek adamlaryny güldürjek diýýär. Noman diýip birden sahaba bar. Beter şuhmuşdyr. Oja şoh etme dogry dä-ha. Najo şoh edermişdir Pygamber Aleyhisselam ýanyna. Hamana bir gün myman gelipdir. Bu-da ýat myman bir ýerden gelen. Pygamber Aleyhisselam öýüne barýar, mesjidiň gapdalynda da öýi. Oňam düýesini ýatyrypdyr. Bu-da semiz düýe. Şu öýe gireni giren şu pygamberiň ýanyna alaha düýesini öldüripdir diýýär. Diýýär, çykan olar-da beter ökde-de bu zatlara. Az wagtda çelem çäç edip hemmesini bölek-bölek edip garyplara sadaka berýän ýaňky Noman. Oň ýaňky adam gelýär, o görse düýesini öldürdi. Gyk-jyk atyp şundan Pygamber Aleyhisselam ýanyna barýar. Ýa Resulallah meň düýäm şeýtdi. Kim etdi? Noman etdi diýýär. Ýetiň şuň yzyndan. Gaçýar adam bu-da. Bir çukura girýär. Debenden-de horma-horma aňryny goýýar ha şeýle. Tapyp alypdyrlar ony. Ony getiripdir Pygamber Aleyhisselam. Näme beýtdiň diýende, Ýa Resulallah seň berjegiňi bilýärdim diýen. Myhman geldi, men öldürdim, sen gyýmatyny ber diýýän ha. Gülmejek adam da güldürýär diýýär. Beter şohymyşdyk diýýär. O bir ýerde da bar ahim, Hazreti Osmany ýençdiripdir diýýär. Hazreti Osmany ýençdirýär. Näme borum? Bi Abdullah ibn Mektum razyýallahu anh sahaba bar-da. Hazreti Abdullah ibn Mektum razyýallahu anhu kör sahaba. Bu bir tarap şony elinden tutan kişi bolup, bir zat eden kişi bolup bar ahim muny çukur oklapdyr bir. Ýaman bir zähmet oklapdyr ýaňkyny. Oňam bu da şony haçan görsem bolýar diýip beren bolmasa. Bu da kör adam kimligini bilenakda. Hazreti Osman razyýallahu anhu Pygamber mesjidinde namaz duran bolup nefil namazda oňam bu öwünden çykýar Hazreti Osman bolup çykýar ýaňky. Şeýle şeýle falany şeýle näme sen Nogman bilen şeýle bolduň näme kim sen men Osman. Sen şol häki şeýle boldy sen jaş oklan sen çukur oklan hawa kim şol Nogman hawa Namaz okyp dur, köke şo maňa diýdi. Gel, hany inelek elini ilip hakga içi namaz okyp durka, ine şu bolýamy Kuranyň sesi gelýämi bolmanda, şu doguşyň özi şo diýipdir. Taýak bilen ýapman durupdyr diýýär. Zordan elini alypdyr diýip, baba, Osman eşidipdir diýip şeýtdi diýýär. Hazreti Belal ondan gaty gahary gelýän, seni bir gün men sataryn diýýän ha. Belal radiyallahu anhu awal gulam, azat. Seni men bir gün sataryn diýýän bolmasa. On bir gün bir ýola barýarkala, on bir ýerde bir istirahat etýärler. Bu şondan bir peýdalanyp bar o ysrap wagtynda beýle çykyp gidýär bir kerwen gelýär aňyrdan. On bu-da olaryň öňünden çykyp baý adam ýalak bolup şeýle şeýle men bir gulamym bar gap-gara gulam beter işeňňir şeýle palança satjak ýöne wede diýipdir baraňda men gulam diýmerseň ynana maňa diýipdir. On şonda gelýär alyp gelýär adamlar olar-da inäde kemçi diýipdir. Şah sutdanypdyrlar baba men gulam däl men pygamberiň azançysy ässer olar-da gulak asanaklar diýip. Zordan nejat beripdirler eline bilýäňmi. Bizde şohy etme, şohy etmek gowy zat-da bilýäň. Ýöne bir şohy etmeli-dä ki, başga bir adamyň abraýy dökülmesin. O şo suratynda bar ahym bir başga birine zerer bolmasyn-da bizde bilýäň. Elbetde şohyçylykda bir zat bar-da, bir bir şohy etýäň gyn göräýýär tarap bilýäň. O şonda bagyşla diýmeli ýöne. O bir bagyşla diýip gelse, bagyşla diýende kabul etmeli-dä ýöne. Şo suratynda. We iza fariha we iza gadiba gahary gelende külden ýüz öwrerdi diýýär-de. Aman Pygamber Hudaýdan şol biriniň gahary gelse, şu öwünde gelip, Esselamu aleýke ýa Resulallah diýip, ony salamyny almarmyş. Beýläk bakarmyş diýýär. Mundan gelse beýläk bakarmyş diýýär. Bizde şu wagt şeýtmelimi? Biz her kime beýtmäne ijaza ýok. Bir adamyň şahsyýeti ijtimaýysy bar. Ol adamda şoňa deldada muhabbeti bar. Şu şoň salamyny almasaň ýüregi ýaryljak, edep boljak bolsa hä şonda salam almasaň ijaza bar-da. Ýogsam biri entejik birini naryp bolansoň salam alman gahar boljak bolsaň, Bir tertip dogry. Ota Pygamber Hudaýdan bir has bir jaýgasy bar-da. Wagty gelýär Pygamber Hudaýdan salam, Pygamber Hudaýdan salam berene salam almasa näme boldy diýip dur-da. Näce boldy bilýäňmi? Şony jobran etýär dogry. Her bir adama o jüre dogry däl ýöne. We iza fariha gadda tarfuhu. Hoş bolanda diýip gözüni diýýär, haýadan diýip etek oklardy diýýär. Oşa suratynda hawa. Iza tekelleme, her wagt keplände diýýär, atraka jülsâhu. Ýanlary diýýär, keplemän oturardylar diýýär. Şu wagtda jelisi ulamada-da şeýle. Ine Pygamber öz hakynda geler. Oturarlar-da gürrüň etýärler, her kim gürrüň etýär. Hem Pygamber Hudaýsan gürrüň etdi, ulamanyň artynda bir zat aýtman dursa, jelesäň hormatyny hetmin saklamaly. Çünki ol Hudaýdan aýtjak, pygamberden aýtjak. Şu taýdan bar şony raýat etmeli. Sahabalar şu form sakitdi diýýär, kenneme ala rusumit taýr. Depelerinde guş bar ýarak diýdi. Ym-tüm şeýle oturyp gulak asýarlarmyş. We iza sekede, hop ýa aýtjagyny aýtdy da indi. Hemişe ümsümlikmi? Ýok, tekellemu. Ýa sahabalar da keplärdi diýýär. Ol ondan aýtýar, ol ondan aýtýar, o dünýesinden aýtýar. Ha. We la yetenazaune indehu. Ýanynda pygamber uruşmardy sahabalar diýýär. Men tekelleme ansatu lehu. Bir hamana gürrüň berýär, şoňa gulak asardylar diýýär. Şeýle adaby jeleseden. Hamana şu wagt otyp da, bir sany gürrüň başlaýar. Hemme şoňa gulak asmaly. O tarapdan ol O tada o kepläp dur, o tada o kepläp dur, zammur-da zummur, näme bolýar? Bir-birinden peýdalanaňak, bilýäňmi? Şaýat bir kep bolsun, ki şo kepde bize kän mana bolsun, bilýäňmi? Ýadymda men ussatlaryň biri Seýi Buharyň jelesesinde ýaňky jele kän adam bardy, 150 müň nefer-de adam işiwdi. Kän adam işiwdi. Aýak ýoly gitýär, çalamja öwrülýär ha. Güýmenerak. Gitýär, çalamja öwrülýär. Oňa ondan sorapdyrlar, Molana, sen näme iş etýärsiň? Onda şu Sohangulaň haýsy bir haýsy bir kebiniň meň ýüregime oturjagy belli däl diýip aýtýar diýýär-de. Şo gadar şoňa gaýym durarmyş diýýär şo. Men gözüm bilen gördüm. Çalamjak gidip çalamjak gelýär diýýär. Bir häkiden akýar. Biri keplände ansatu lehu. Şoňa diýýär sükut ederdiler diýýär. Hatta ýafruga hadisuhum indehu. Şu awwalky kep tökenmese başga bir keplemeklige başlamardy diýýär. Ýadhaku mimma ýadhakuna min. Sahabalar gülende Pygamberimiz gülermişdi. We ýeteajjabu mimma ýeteajjabuna min. Sahabalar geň galanda, Ýo, şeýlemi aýowa? E, ýani bir dost ýalak-da. Şu form atdy suratynda berhord edermişdik ýöne. Häki türkmenler bir zat diýýärmi diýýär, türkmenler. Ýüz berseň ýüzün çür dämişdik-de ýöne bilýäňmi? Bilany söz bagyşlaň, nagadarlaga ýüz berseň ýüzün düşýär-de bilýäňmi? Türkmenler näme diýýär, eşek temlese eýesini deper diýýär-de bilýäňmi? Eşek temlese eýesini deper diýýär. Ýagşy aramyzda gürrüň çöllerinde bilýäňmi? Bir aýdylan kep näme boldy maňa bilýäňmi? Subhanallah. Biz seni saklap ýat diýdiler maňa. Subhanallah. Nesip etse diýip uçup gaýtdy soňra. Men sizi saklap beren bolsam bolupdyr, onda galan kim saklamaly? La hawla we la kuwwete illa billah. Gürleme bolmasyn, ýene öde ýüz berýäň, men muhabbet etýän, şu wagt siz men bilen gezip ýaňyda, men hemme ýerde dost ýalakdyr. Şo kalben şujra men sizi gawy görýän özüm, men ahlagym şo. Emma ýok-da, ýüz berende ýüzüni çmelle-de ýöne. Ýerde adamyň bir edebi bar, hormaty bar. Ter bir biderek etdiler bilýän nagadarlar. O soňra irad almany durdy bolýan. Sen beýtýäň, sen şeýtýäň. Eşek temesi eýesine ber diýerler şi. Şoň mysalyny uraýynmy? Mysal şu bolýar o-da. Bir däne dädeň on däne ogly bolsun. Dädeň on däne ogly bar. Bu ata beter mehriban, dilsuz. Oň oglanlaryna näme diýýär? Oglanlaryna diýýär, oglanlam diýýär, bir wagt mende kemçilik görseňiz aýdaň diýýär. Men-de adamdyryn diýýär. Maslahatyňyz bolsa aýdaň diýýär. Bir zat ýalňyşmyka diýseňiz aýdaň diýýär-de. Hezreti Omar razyýallahu anhudan delil getirýär atasy. Hezreti Omar razyýallahu anhu Muaz ibn Jebel razyýallahu anhu bilen Hezreti Abu Derdak diýipdir, bir wagtda men ýalňyşsam habardar bol maňa diýipdir. O ata-da şony aýdypdyr hajy hem-de. Habardarak bolmak adamçylyk diýipdir. Soram bu on ogluň bäşisini hem etmän durýar. Ataň yzyndan gürrüň durýarlar. Atam beýtýär, atam şeýtýär. Atam beýtýär, atam şeýtýär. O bäş ogul akylly zandy. Eý, baba, sen ne dädeň indi kepleýäň? Ýok, meşhur etýäs diýýär. Sen hezir gyýbat edip otyrsyň sen. Sen aýyp duraňa küllen atadan irad alyp dursuň sen. Hanyki seň ylmyň ýok ataň ýala. He? Sen ol gürrüň bolsa bar ataňa aýtda sen. Ataňa şoňa ijaza beripdir. Şuny bilýänem aýdýan zadyny. Ata şuňa ijaza beripdir aga menden bir irad görseň geliň aýdyň. Haýsy bir kelläňe gaçmasa gelde aýt. Haýsy bir muşkiliň bolsa gelde aýt. Neňki sen muň yzyndan keplemek o beýtýä şeýtýä bula yzy ýürek garalyga barýada. Onşoň yzy niräk bardy? Yzy biz seni saklap ýat diýmän durdy-da. Biz bolmasak külen jamaat ýörimeýär. Jamaat ýörejek Allah Jelle Jelaluhudyr. Getirjek Hudaý Taala äkitjek-de Hudaý Taala-da. Bu-da adamyň elinde däl ahyryn bilýäňmi? Allah sabyr bersin diýýär. We ýeteajjabu mimme ýeteajjab. Gülenlerine gülerdi diýýär, täjjüp eden täjjüp ederdi. We ýasbiru lil garib ala jefwe min mantykihi we meseletihi. Ama bir amrak adam gelermişdir daşyndan töwerekden. Om o da am adam şähri de rusaýy. Bilýäňmi? Oň şonda hak etýär diýen. Gatarak gepleýär Pygamber aleyhissalam. Sabr edermiş. Zat diýmemiş şun amlygyna görä. Bir daş töwerekden gelse, aýdarmyş ki, şoň getiriň meň ýanyma, şoň mana hem şu suratynda aýtjak kepini aýdyň. Iza raýtum talibel haja ýatlubuha farjuduhu. Ha, başda bir işli adam işi bolup gelse getiriň maň ýanyma diýip, şoň hidaýat ediň meň ýanyma diýip Pygamber aýdarmyş diýýär. Wala ýakbalu sana. Hiç kimden öwmekligi kabul etmerdi diýýär-de. Illa min mukafi. Bir adam Pygamber sallallahu ýagşylyk edipdir, bilýäňmi? Pygamber şoňa ýagşylyk edipdir, onuň şoň gybalyny öwýär diýýär Pygamber. Bir muşkilini hal edipdir Pygamber şoň. Şony öwenini hoş. Şoňa ijaza berýär, ýogsam ijaza berenak diýýär. Wa la ýaktu ala ahadin hadisehu. Hiç kim kepini-de kesmerdi diýýär. Şu-da olaryň möhüm zat-da. Dostuň gelýär, kepläpdi, goý keplesin şo. Goý aýtsyn şo, bilýäňmi? Ondan soňram sen keplemeli. Şu-da sünnetde bar. O hiç bir jelesede diýe, hiç bir adamyň diýe bihormatçylyk etmezdi, edilmerdi diýe. We hiç bir adamyň suratynyň aýby diýe gözlenmerdi diýe. Muteadilin, şahy geda barabardy jelesede diýe. Kime fazylet berýäremşik? Ýetefazalune fi bittakwa. Kimiň takwasy güýçlüräk? Şony kän sylaýar ediler. Mutewadiin. Yuwakkirunel kebir. Ýaşulular sylardylar diýe. Şu-da sünnetde bar zatlar, ýa. Te wagty bir adam ýaşuly, heleý bolsun, erkek bolsun. Şony sylamaklyk bize wezipe. Oturtmaly ýeri, zady. Gapydan bir ýaşuly girýär-de, aksakgal girýär. Ataň ýalak adam. Özünden ulakan, bilýäňmi? Pygamber Hudaýjan näme diýýär? Men lem yuwakkir kebirena wel men lem yerham sagirena feleýse minna. Haýsy bir adam ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip-de ullamyzy sylamasa, kiçilere rehim etmese biziň ummatymyzdan däl diýipdir, bilýäňmi? Şu edep bar-da ortada. Edep saklanmaly ýani her kimde bir sylag bar her kimde bir hormat bar ýaşulynyň özi ulakan bir hormat adama ýaşulynyň hetmin hormatyny saklamaklyk gerek ýani. We ýerhamunes sagyr diýýär. We ýu'sirune zewil haje. Bir adamyň işi bolsa diýýär, şony özüne terjih bererdiler diýýär-de. Meň iş bar, muşkil bar, muny goşuň. Ha, şu günki çörekhanada beýle şeýle bolýar-da bilýäň. Bir wagan bir işli adam bolýar-da. Muşkilli adam bolýar. Ýa hamana sendili-de gadym minibus bolardy, utubus bolýar bilýäň. Bir ýagdaýda bolýar ki tarap muhtaç kömek etmeklige. Şonda Hudaý Taala razy bolsun diýip kömek etmeklik gerek. Mutawassilel ahzan hemişe gamgyndy diýýär-de bir. Gülmeklik öz jaýynda, geň galmak-da öz jaýynda, ýöne gam bardy ýüzi-gözünde. Daimul fikre, hemişe fikirde. Leýse lehu rahatun. Hiç bir rahat däldi diýýär-de. Nämäni gaýgy etýär? Kyýamaty gaýgy etýär. Nämäni gaýgy etýär? Ummatyny gaýgy etýär. Demisen diýipdir. Hoş ahlakmyşdyk. Leýse bil jafi, bedahlak dälmişdik diýýär. Ýuazzimun ni'me diýýär. We in dakkat. Nygmaty diýýär, ullardy diýýär-de. Haýsy bir nygmat geleninde şoňa şükür edip, şony ullardy diýýär-de. Aý, bijagaz näme diýip diýýär. Nygmaty diýýär, hiç wagtda nagadyr etmezdi diýýär. La ýezlimu minha şeý'en. Hiç bir zady at-da dakmazdy diýýär. Hiç bir ama nygmat gelýär, gaw çekdirme falan, beýle şeýle. Öýdäkiler teşekkür etseňiz, ýüzüň ak bolsun, gawuny alyp bişiripdirsiň diýip. Emma şony öwüp, zat edip, hi, şo form etmezdik. Ne, ne at dakarmyşdyk, we le ýemdahu, öwmermişdik. Näme diýip? Bir form bir dünýäň bir höwäsi bar ýalak boljak. Şo taýda etmezmişdik diýip şony. We la tagdibu ad-dunýa, we la ma kana laha. Dünýeden şem gaharlanmardy diýýär-de. Dünýeden şem diýýärler näme? Subraň başyna çaý dökülaýýar. Ýene bir zat bolaýýar. Söýmeýän zadyň bolaýýar, bilýäňmi? Şonda Pygamber Hudaýyň öýünde bolarmyş-da, hop, her kimde öýünde bolýar-da. Birden bir gaçyp döwülaýýar. Pygamber Hudaý näme diýmişdik? Ma kaddarallah, Allaň takdyry. Narahat bolmarmyş şoňa. Şoň üçin dawa ýokmyş. Hazreti Enes ibn Malik radiyallahu anhu o men Pygamber Hudaýyň öýünde 10 ýyl hyzmat etdim diýýär-de. 10 ýylyň içinde ýykylany bolupdyr, döweni bolupdyr, bilýäňmi? Şu on ýylyň içinde näme diýip beýtdiň, näme diýip etmediň diýen gürrüň ýok diýýär. Şijire, ýagny bu Pygamber Hudaýdan edebi raýat edermiş eken. Emma fe iza tu'tiyal hak lem ya'rifu ahadun. Eger hakykat depelense, şerigat depelense adam öňünde durup bilenok diýýär. Eger şerigat depelense, şerigata ters adam öňünde durup bilenok diýýär. Aslan şu gelişine şony aýtýar diýýär. Sahaba aýtýar, men diýýär, namaz okyp durdum diýýär-de. Balagym diýýär, topugymdan iteräk diýýär. Oňşa aňyrdan gelýär, käm diýýär, poz namazyň diýip aýtdy diýýär-de. Pygamberden şeýle ýaly. Sünnetine ters zat görse, şona ol aýdygynla olara, diýgili. Pygamberiň sünneti, erkek adam topugy görnüp durmaly. Şu bärden namaz okyp dur, poz namazyň diýipdir diýýär. Oňşa aňyrdan buna göňi çekdim diýýär adam, balagyny. Sizce Pygamber Hudaýdan şerigatyna gezek galsa bar ahim hiç bir ýani bar ahim perwa etmermişdik, her bir zat bolsa aýdarmyşdyk diýýär. We lem ýakum li gadabihi şeý'in hatta ýemtesilu. Hiç kim şoň gaharynyň öňünde durup bilenok, ta ki şo haky ýerine getirýänçä diýýär. Iza aşar aşar bi keffi kulli. Bir ýerini hamana sen diýmermişdik-de şeýle barmak şeýle sen hamana. Barmak şeýle küle aýasy bilen birini uzatýar. Elini uzadarmyşdyk hawa. We iza taajjaba Galyba hä näme? Näme eliň şeýtýär dämi? Täjjüp edende şeýdip elini şeýle yzyna depesini diýe gögüň galdyrardy diýýär. Şu suratynda daimul beşir hemişe bir güler ýüz sählul hulk ahlak taýdan gawy ýumşak tondhu däl wala sahhab gyk çykyl däl wala fahaş sögüp beren däl wala gaýýab bir gybat edip ony öwüp ýene bir zat edip ýetagafelu amma la ýeştehi diýýär. Bir zat söýmese, orta bir zat gelýär-de. Aý, bu näme ýok, kenara çekilermişdik-de. Atda dakmamyşdyk, ýöne kenara çekip-de oturarmyşdyk diýýär. Ve la yu'asu minhu. Hiç kim şondan naumyt edilmerdi diýýär-de. Her kim aňyrdan bir zat bolup gelse, maly bolsa berermişdik. Ýok, bolsa şoň ulagda güler ýüz, süýji söz aýdyp-da şo dogrusynda umydwar edermişdik. Kana duhuluhu li nefsi ma'dunan. Oglan guşagynyň ýanyna barmaklyga diýe ejazaty bardy diýe şerigat taýdan. Pygamber bolupdy barahym bir o zatlaryň hakynda, biz ol bir insan, şo zatlaryň hakynda bizi terbiýe öwretmeli, şerigat öwretmeli. Fekane iza awa ila menzilihi jazza nefsehu duhuli talata jazza. Içeri maşgalasyna girende diýe üç bölerdi diýe wagtyny diýe. Hamana gündiz pygamberçilik ýaňky oňa sataşýar, oňa sataşýar, jemaata barýar. Olar öýüne gelende näme? Öýüne gelende wagty üç bölerdi diýýär. Juz'un lillah. Bir de nefil namaz okaýmak. Sünnetden umumy pygamber öýde okaýarmyş. We juz'an li ehli, oglan uşak bilen de şeýle. Oglan uşak bilen de oturyşyp, gürrüň edip, zat edip, aňyrdan, bärden şeýle gürrüň edermişdik diýýär-de. Şu-da diýanat diýen bize. We juz'an li nefsi, bir bölek-de özüne hem bar. Dyrnagyny almaklyk, saçyny daramaklyk, şoňa meňzeş özi köýnegini ýuwarmyş Pygamber öz işlerini özi ederdi şu suratynda. Ondan soňra näme ederdi? Öz hakyndan diýýär, bir bölek-de diýýär, adamlara wagt goýardy diýýär. Her kim gapydan gelýän adam-da bolýar. Şo suratynda. Feýeruddu zalike alel amme bil hasseti. Fela ýeddehiru anhum şeý'en. Hiç bir zady gelenlerden basyrmardy diýýär. Haki türkmende bir nakyl bar, näme diýýär? Garybyň tapany ortada diýmeýärmi? Garyp näme tapsa ortada getirýär-de. Pygamberimiz garybyň biri mal taýdan şo näme tapsa ortada biçik diýýär. Şo suratynda. Hawa, fekâne min siretihi fi juz'il umme yu'athiru ehlul fadl. Nä diýýär? Öz siratyndan şuda bar diýýär, daş ýurtdan, obaçydan adam gelse, şolar beter diýýär, ilerlärdi diýýär-de. Şo näme diýip bir daşdan gelipdir. Am adam jeleseň bir edep terbiýesini bilenak. Şaýat ynjyk gitse ne çalamjak. Beter şolar diýe häk ederdi diýe. Şo suratynda. We adamlar diýe ala kadri fadlin fid din. Sylag hormat näme diýe? Şo diýanatyna görä diýe. Mana Syddyk bar, Faruk bar, ol awalky musulman bolanlar bar. Ähli Bedr bar. Ähli Uhud bar bilýäň. Her gaýsynyň şo sylag hormatyna görä şo suratynda şolar sylag ederdi diýe. We aýdardy diýe ki hawa ştadäki ba adam Ýok adamy ýetirsin diýip aýdardy diýýär. Ýöne otyryňyz, eşidip otyrsyňyz, öwrenip otyrdyňyz, o başga ýok adamlar bar, olara suratynda aýdyň diýip aýdardy. Wa ebliguni hajete men la ýestedi'u ibla haýýaý. Haýsy bir adam maňa kebini ýetirip bilmeýär, utanýar, haýsy bir ýagdaý bar, şoň hajatyny gelýän maňa ýetiriň, fe innehu men eblaga sultanen hajeten men la ýestedi'u iblaga. Haýsy bir adam bir başlyga Halkyň ýetirip bilmeýän kemi şoňa ýetirse diýýär, Sebbetallahu kadimehi kadimehi ýewmel kyýame. Ertir kyýamat Allah tebarek we taala kyn wagtlarda kyýamat şoň aýaklaryny sabyt gadam saklajak. Başga bir adamlaň işini dogurlamaklyga ilerleýän adam. Feminhum zul haja, aňyrdan bir adam gelýär bir bir işli diýýär. Zul hajetin iki işi bar diýýär. Kän işli adam gelýär diýýär. Oň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem rahatça oturyp gürrüňdeş bolup aýtmaly zatlary aýdyp nesihat ederdi şu suratda. La ýuzkeru indehu illa zâke. Pygamber ýany gürrüňde jelesende fakat şudy diýýär-de. Ne gybat bar, ne töhmet bar. Kimiň işi bar? Dinden, diýanatdan fakat şu zatlardan gürrüň ederdi-de. Ve la yukbalu min ahadin gaýruhu. Gaýruhu. Başga bir adamdan başga bir kep-de kabul edilmerdi diýýär. Bir hamana Pygamber ýany bir nahak kep aýtjak bolsa, ýa öwle berip içermiş, geçermişik, ýa-da turup gidermiş. Bir bir gürrüň aýtjak bolsa ki, diýanata ters bolsa, Başarsa öňüne geçýär, ýogamda baran külden turup gidermiş diýýär, şo surat. Kâne lâ yuzimmu ahaden ve lâ yuayyiruhu. Hiç bir adamy aý o nädip diýýär, bu nädip diýýär diýmerdi diýýär. Başga bir adamda utanmardy, utandyrmardy diýýär. Başga bir adamy utandyr. Ve lâ yetlubu awretehu. Başga bir adamdan aýbynyň yzyna gezmerdi diýýär. Ve lâ yetekellem illa fîmâ rejâ sewabu. Hiç bir zatda keplemerdi, meger şonda bir sogap umyt bolsun. Ýagny dogrulyk zatda şo zatlary keplerdi diýýär. La ýelse we la ýekum illa ala zikrillah. Oturardy turardy Allahyň ady bilen diýýär-de. Bismillah diýip oturmaklyk, Allahu ekber diýip turmaklyk. Haýsy bir ýagdaýda Pygamber oturan turanda Allah Tagalaň ady bilen biçip. Hawa. Oşa suratynda We izen te ila kawmin jelese haýsy ýenhi bil mejlis. Bir jelesä gelende Hany şo men ahyrda oturmaly diýen gürrüň ýok pygamberden. Şo nirde jaý bolsa şo zada oturmaly diýýär. We ýa'muru bizalike diýýär. Şuňa emr ederdi diýýär. Gapydan gelen adam şu jaý tapan ýerinde oturmaly. Indiki bir sylag etmeli ol aýry bir gürrüň da bilýäňmi? Ýaşulyny sylag geçirýärsiň, şu atamana namazda-da şeýle-de. Sen namazda sen tepe dursuňyz, onsoň yzdan bir ahun gelýär, yzdan bir ýaşuly gelýär, yzdan bir sylagly adam gelýär. Ýaş kiçiň biri jaýyny berýär, Ýaşula, namazyň sebinde, şonda sogap bar diýipdirler. Şo suratynda sylag-hormat etmeklik beter bir gaty bir gerek zat diýen. Oşa sorduň, we ýa'muru bi we ýu'ti kulle jelesaý bi nasibi. Her kimiň özüne gerek gürrüňi bermeli paýyny bererdi diýýär. La ýahsibu jalisu enne ahadan akramu aleýhi minhu min jalis men jalisahu. Her kim Pygamber bilen oturyşanda diýýär, hemme kişiden beter meni gowy görýär diýip aýdardy diýýär-de. Meselem, jelese 20 nefer bolsa, Pygamber o da oturşýar, o da oturşýar. Şuň hemmesinde şu esas bardy diýýär ki, Pygamber şularyň içinden hemmesinden beter meni gowy görýär diýip aýdar diýýär. Şunça hodamanymyşdyk bilýäňmi? Şunça bir akyşarmyşdyk-da, rahatmyşdyk sahabalar bilen ýani. Şu suratynda. Hawa. Ve men se'alehu haceten, haýsy bir adam şondan bir zat dilese, Pygamber sallallahu lem yerduhu illa biha. Şony bererdi diýýär-de. Ew bi mewsur bi meýsur minel kawl. Bolmasa diýip bir süýji söz aýdardy diýýär-de. Ýani şo bir bir sen bir gelip dileýär, elinden gelýän bolsa gaýry durmaly däl. O näme diýip? Şol hadysda gelýär şo. Pygamber Aleyhisselamyň el mübarek hadysynda bar. Eti kyýamat güni Allah Celle Celaluhu bendeler bilen kepleşjek-da. Şonda nagadar bendeler aýryljak, Hudaý Taala aýtjak diýýär, men meýilledim nädip gelmedim soramaga diýip aýtjak diýýär Hudaý. Ýa Rabbi Allah seňki Allah Celle Celaluhu Halyk Hästi, ýokdan bar eden sen näpe meýillemeli. Onda palan bende meýilledi, şoň aýadatyna baran bolsaň, eýni meň aýadatyma gelen ýalak diýip aýtdy. Men suwsadym, ýa Allah sen suwsamaýarsyň, palany suwsady, palany palan boldy. Palany şeýle boldy bilýäňmi? Ýani şu zatlar Allah Tagalaň tarapyndan bize bir iberilýän adamlar. Şuny bilýäňmi? Bir saňa zeň urýa, işim bar diýýä, kynçylygy bar. Sen şuny bil ki Allah Tagala şuny biziň üstümize iberipdir. Şuň işini biz dogrulamaly. Şuny bilýäňmi aýtýan zadymy? Elbetde bir zat bar-da ýöne käsile käsile ýöne ugruny çaşyrýar bilýäň oňa-da habardar bolmaly ýöne käsile bar ugruny çaşyrýar şo gara şo alybilse Allahyny gözlemeýänler-de nagadarlar bar bilýäň oňa habardar bolmaly ýöne nagadar adamda bar wagan muşkili bar kynçylygy bar-da gelipdir elinden gelip dur amma etmeklik näme şuny Allatagala iberdi goşa suratynda bize bir nygmat berýär-da Aga saňa haýsy bir kömek etýä? Şo beren adamdan-da memnun bolmaly. Ýene nagat bir derse, ýüzden bir şondan memnun bolmaly, 99 Allah Jelle Jelaluhuda memnun bolmaly. Ýüzden bir memnun bolmaly diýip, o biri az görmeli däl. Şonda Pygamber Hudaý näme diýýär? Men lem ýeşkurin nas, lem ýeşkuril halyk. Haýsy bir adam adamlaň ýagşylygynyň gybalynda, adamlar saňa gowulyk edip dur, dostuň ýaryň her kim, şoňa şükür etmeseň, şoňa gadyrdan bolmasaň, Allah Tagala-da gadyrdany etmez diýipdir. Bendä gadyrdan bolmadyk adam Hudaý Tagala-da gadyrdan bolmaýar. Her kim bize ýagşylyk etse, elimizden gelýän ýagşylygy şoňa etmeklik bize bir ulakan bir wezipe şu. Şo dogrusynda Ve men sâlehu hâceten haýsy bir zat, haýsy bir adam Pygamberden gelip bir zat dileýär, eý şoň özüm bir ew bimeýsirun minel kawul. Ýogsa bir awadan kep aýdyp şoňa umydwar edermiş. Kad wasi'an nasu minhum basta. Adamlar şoň bilen rahatdy diýýärdi beter. Wa huluku fesara lehum ebben. Ahlagy diýýär in ata ýalakdy şol. Ýa Hudaý öz ýaranlaryna in ata ýalakdy. Wa saru indehu fil hakky sewa. Ýanynda diýýär hemme haka diýýär barabardy diýýär-de. Syddyk ýalňyşsyn, Faruk ýalňyşsyn fark etmeýär. Her kim ýalňyş bolsa ýalňyşlyk aýdylýar. Oň sylag hormaty zady jaýynda ýöne ýalňyşlyga gezek galsa, şerigete gezek galsa hiç bir adamyň göwni görünmezmişdik ýa. Mejlisu mejlisu hilmin we haýain we sabrin we amanetin diýýär. Pygamberimiz jelesi elmi bir ýumşaklykdy diýýär-de. Haýa bardy diýýär, sabyr bardy diýýär. Amanatdarlaý bardy diýýär. La turfa'u fihil aswat. Gyk-çyg edilmerdi diýýär Pygamberimiz öz mübarek jelesinde. Onsoň şu taýdan mana şu zatda bize bir ahlak şu bilýäňmi? Säý etmeli-la, säý etmeli. Pygamber aleyhissalam sahabalaryň birine diýýär-de, sende Hudaý tarapy bir sypat bar diýýär, şony bilseň gawy bolýar diýip. Näme? Ýumşaklyk diýipdir-de. Ýumşak. Bir adam bolýar, Hudaý tarapy hylgadan ýumşak ýaradypdyr-da. Ýumşak bolmasa näme? Ýumşaklygy özüň gurmaly ýöne. Ýumşak bolmaklyga alada etmeli. Gatylyk gatylyk köp ýerde peýda bermeýär-de. Gatylygyň öz has bir jaýlary bolýar. Ýöne asly şu ýumşaklykda Hudaý tarapy goýan zadyny Gatylykda goýmapdyr diýip Pygamber Hudaý Özüniň mübarek sözüniň mefhumy-da ýumşaklykdaky bar zat gatylykda ýok ýagny. Bu oglan-uşagymyz bilen-de şoparym. Oglan-uşak hata şu zamandaky töwerekden oglan-uşagy çekýän özüne kän, gyzyň bolsun, ogluň bolsun. Mähebbeti-de saňa bolsun, ýöne syýasatyny-da bolsun ýöne. Ýöne şu sen bilen dost bolmaly. Şo sen şoňa öz gawurýanyň bildir ogluňa şoňa. Muhabbetiň barlygyny bildir. Zenanaň bolsun, gyzyň bolsun, ogluň bolsun bilýäňmi? Eger şo muhabbeti bizden görmese, bu gidip muhabbeti başga ýerden gözleýär, ondan başga bir ýerden kelle çykarýar, oň başyna soran bar ahym, şire çaltda bar ahym aldaýarlar bilýäňmi? Ogluň şoňa bilen biz mihribanlyk gerekdä. Dogry bizden gorkmasa bolmar ahym o. Gorkmasaň saklap bolmaz ahym. Ýöne şol syýasatymyz jaýynda bolşy ýalak, oglan-uşak bizden mähribany görmeli. Edep görmeli, hormat görmeli. Şoň biziň ýanymyzda gadyrlylygy şoňa belli bolmaly. Dädem nänem meň gawym isleýärdigini şoň hakda hiçem bilmez şuny. Şu zatlar bilse näme, ýumşaklyk bilen düşündirmeklik bilen bolýar. Ol ukan zatda elbetde bir zat bar-da, öýde tälim bolmaly-da bilýärsiňiz öýlemizde. Tälim bolmaly, adaba tälim aýdylmaly. Tälim Allah Resuldan tälim bolmaly. Her bir eçer maşgalaň bir üýşýän wagty bolýar-da bilýäňmi? Biziň şo öz öýümizde namaz okaýylýar ertir namaz. Soram doga edilýär, boldy soň. Baryň ýygnaşdyryň patu satulary. Ýygnaşdyrýar, soň tälim bolýar. Çaý içildi. Ýarym sagat bolýar, ondan azagrak bolýar, käräk bolýar, tälim bolmaly. Oşa tälimde-de maksady-da aýtmaly. Ýa-o näme sahabalar şol zähmet çekipdir. Gawy adamlar şolar zähmet çekipdir. Şular ölüp gidipdirler, biz-de ölüp gitjek. Biz şeýle gawy bolsak, Hudaý tarapyndan biz derejeli boljak, oglan-uşak şo bolup, engize bermeklik. Has-da şu zamanda oglan-uşagyň gawy ýaşamasy kyn. Şonuň oň ýoldaşlary bar ahym. Taşjan bu taýdan kesip, o taýdan kesip, daryň diýlen köýnek geýip, bilýäňmi? Motoryň öwüni çyryp. Biziň ondan isleýän zadymyz ullakan zat ýa Ogul beýtmeli-dä, ogul şeýtmeli-dä diýip. Oň şoňa etjek bolsa şoňa ruhiýe gerek, iman gerek. Oň öýde şoňa şo ruhiýe, şo iman berilmese, Emma ol düzgün tapmaklygy gaty kyn bolýar. Oň şoňa näme öýde tälim etmeli. Hatda şu jamaat terbiýe we ulakamy döwlet da bize bilýän. Her ki bilen nagdary gözüňe döneýin bedgata goşulyşyp, muny ýani beterin zady bir kän peýdadan goýdular. Ýene bedgata goşulmaýan ýerine hetmin jamaat terbiýe gidiň ýöne. Şondaky bazar baş ýerde ýok gardaş. Sopçylykda gowy zat, karyçylykda gowy zat, mollaçylykda gowy zat, ahunçylykda gowy zat. Bu jere sizi gowy zat. Şu hemme zat gowy zat aýyn. Ýöne diýanetde tertibi hak bolsa, ýöne şondaky bazat başga ýerde ýok. Şu tada, bilan hem şo bir sagat men näçe dakika oýnadym, 45 dakika näçe görünmände. Bu dadymçylyk da, datýaň da, oň peýda berýär saňa. Emma o tapanda ganýaň da ýöne. Ýa, ýöne beşer diýen bedgada goşulmaýan bolsa ýöne. Bedgada goşulýan jamaata heýte bir ýerde bolsa goşulmaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi.